Salam dostlar! Gowmy ýagdaýlaryňyz? Sag-amanja orazalaryňyzam geçirdiňizmi? Baýramlaryňyz mübärek bolsun! Täzeliklerimize başlamamyzdan öň, mähribanlar, siziň pikiriňizi bilesim gelýär. Şu bölümdäki üç sany faworit aýdymy teswirlere bellejek. Siz hem haýsyny gowy gören bolsaňyz laýk basyp bilersiňiz. Geçenki bölümde ýaryşda birinji ýeri Espiter Soprano Mät aldy, ikinji ýeri Mekan Ataýew. Elbetde bu bölümde hem ýaryş geçireris. Bäş sekundyňyzy bize aýyryp, Ýutubda, Instagramda bize agza bolmany unutmaýyň dostlar. Onda näme, kliplere başlalymy? Başlaýas Espiter bilen. Şeýdip, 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 şeýdip. Şeýdip, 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 oýna ýene şeýdip, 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 şeýdip. Oýna ýene şeýdip, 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 şeýdip. Habyp tüweleme belli bir stili bar. Heňleri döwrebap, berekella. Unutman seni owadan gözler Unutman seni Unutman seni Unutma meni. Gurbaş Ataýew, Ýaraş ýaraş klibi bilen. Onda näme, tomsa-da başladyk. Garaşaý, ýaraşaý ezizim men bilen, söýgüň bilen. Garaşaý, gürleşäý ezizim men bilen. Söhbet Jumaýew, Ärsarynyň gyzy atly klibi bilen. Ýarym diýme ýola çyksam ýol bar Ärsarynyň gyzy Şerinim gözläp çöle çyksam çöl bar Ärsarynyň gyzy. Mähribanlar, siz aýdymlary, klipleri nirden alýaňyza bilemok, ýöne men size bir maslahatym bar. Mukamlar nokat kom. Içine girip görüň. Hem aňsatjak, hem dizaýny gaty owadan. Dowam edýäs Nobat Ödenýaz Gara gözleň. Gara gara gözleň men söýýän Şirin şirin sesiň men duýýan Seniň gara gözleriň Düýşümdede men görýän. Eldar Ahmedowdan täzelikler. Zöhre Tahyr filminden saundtrekleriniň klipleri. Nireden gelip nirä barýaň? Kim sen? Men Tahyr. Bahadyrlar meni ýollaň ýoluma Arzym budur söwer ýara ýetişdim. Geçeli MP3 aýdymlaryna. Firuza, maňa öýlenermiň atly aýdym bilen. Ýarym, barym, maňa öýlenermiň, Eneň-ataň razy edip guda goýberermiň. Jeren Halnazarowanyň aýdymy Ömrüme many. Sen meniň ömrüme many, Sen meniň söýgüme many, Arzuwlarymyň bary, Ýeke ýürek saňa bagly. Onda näme, ýakynda geljek täzeliklere. Jeýhun Atajykowdan täze klip, Myrat Öwezowdan täze klip, Şamyrat Orazowdan onunjy iýulda täze albom, Selbi Tuwakgylyjowadan täze klip we şuňa meňzeşler. Ýene bir täzelik. Eýýäm köpüňiz bilýänsiňiz, ýakynda Plýus 50 müň atly gepleşigimize Begenç Öräýewi myhman etdik. Eger-de görmedik bolsaňyz, girip görüp bilersiňiz, teswirlere düşünjäňizi ýazyp bilersiňiz. Ýutubda millionlardan geçen wideosy bardyr. Kim diýip pikir edýäňiz? Elbetde, Begenç Öräýew. Hep aklymda kalajaksyn. Elfida bir belalı başımsın Elfida. Onda näme, bu bölümdäki iň gowy klipleri saýlaly. Saýlaw şu taýda geçýär. Bu bölüm, üns beren bolsaňyz täzelikler uzyn bir aradan soň çykdy. Sebäp diýseň, täzelikler azdy, birazjyk ara berdik. Dostlar, biziň niýetimiz size hemme täzelikleri ýetirmek we hemme täzelikleriň iň gowusyny ýetirmek, unutmaň, biz sizi unudamzok. Onda näme, görüşýänçäk hoş, sag boluň! Aýdym şol ne? Gitden bir, iki, üç. Salam dostlar. Gowy medalýaňa. Salamajy getirdiňizmi? Getirdiňizmi? Orazalar diýip soň diýjek. Düşünmediň sen. Habib tüweleme belli bir stili bar. Bile. Bir aňsat bir içden aýdaýyn şuny ýa. Soundtrackler atly atly ýerden çykdy. Sebäp diýseň azalyklar täzelikler ara näme şeýtýäň. Daway. Gyzardy gerek ýüzüm? Ýok normalny bas zyýany ýok üçin. Bu bölüm üns beren bolsaňyz uzyn bir aradan soň çykdy. Sebäp diýseň kommentariýada bir düşünjesiz düşünjesiz ýazýalarda Allah meň gaharym gelýär nerwi ýaman jigim. Oýun etme hudaý ursun ony diýip. Gitýä diýip gahar bolýar diýip urup başlaýar.